Sağa çıkışlardan sonra Türkmen Hanatynyň bayram münasibetli hormat prezidentimiň çeper elle halçylary we ýurdumyň ähli halkyna iýeren gutlagy golly. Asaların dowamyna sünnälenip, hiç bir halkynka meňdemeýän milli aýratynlyklary bilen türkmen durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyna öwren hallar öýlerimiziň ýaraşygydyr, törlerimiziň bedegidir, halkymyzyň gowunjydyr. Ýene mamalalarymyzyň, gen gyzlarymyzyň çeper ellerinden dören bu gadymy sungatymyz dünýäde dol iqrar edilýär diýip gutlagda bellenýär. Arkadaly gahryman serdarymyň gutlagy ýokary hurmatlyk bilen kabul edildi. Türkmen Hanatynyň milli muzeýine şany senanyň hormatyna milli haýçylyk sungatynyň nusgawy we häzirki zaman eserlerinden ibaret sergi ýaýlanmaly. Ýakymly owarlar bilen otgaşykly dowam eden şäherler sergide görkezilýän haly we haly önümler bilen taşdylar. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň seferçilik haly kärhanalarynyň, usat halyçylarynyň we hususy halyçylaryň dokan ajaýyp hallary hemde haly önümleri baýramçylyk münasibetli gurulan serginiň baş bedegine urly. Arasda ýüňden we ýüpekden dokulan hallar gadym usullary bilen häzirki zaman tehnologiýalarynyň utgaşdyrylmagyna taýýarlanan döwrewap haly önümleri, ustat dinanlaryň elinden çykan kelimler, durly görnüşli sowgatly görünümler, amaly hasam sungatynyň öz boşly nusgalary göreni haýrana goýýar. Şeýle-de sergide ýurdumyň haýçylykly meşgullanýan telekeçileri öz işlerini görkezdiler. Telekeçi dinanlaryň haly önümleri, gözelligi, nepisligi we aýratyn seferçilik şemeleşmeleri bilen serge gelýänleriň ünsün çekdi. Görkezilýän önlemleriň hatarına nusgawy görli we dörli şekilli hallar, güýerçekli hallar bar. Olaryň arasynda gadymy türkmen hallarynyň gaýtadan dikildilen nusgalary esasyna döredilen täze nepis görnüşleriň bardygyny bellemek gerek. Türkmen hallarynyň nagyşlaryna halkymyň taryhy, felsefesi we dünýä garaýşy beýan edilenler. Gözelligi, nepisligi, müňdürli öwüşgünligi, renkleriň ajaýyp farlaşygy bilen göreni haýrana goýan hallarymyzda halkymyň ähli, asylly ýolgulary, milli aýratynlyklary jemlenendir. Haly göýleriniň garaşy kemişeli bir tarap atamyň döwlet nagyşlarynyň esasy bedegine öwrülmeginde çuňur many bar. Bu nişanlar Türkmen halkynyň agdybiýetlerini we bitegüligini alamatlandyrmak bilen ata-babalarymyzyň wesiýetlerini agrarlygynyň gazanalýan üstünlikleri bu ýysanjyň nurana geljege anamyň aýdyn sultnamasydyr. Şeýle-de haly göýleri ak mermerli paýtagtymyň biri ulgamyna we binägärlik keşfine giňden ulanylýar. 2016-njy ýylyň sentýabrynda paýtagtymyň halkara hawa mendiliniň iň uly haly göýli ýerleşdirilen bina hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna orun alanyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň asly başlangyçlary we hormat prezidentimiň taýsir tagalary netijesinde türkmen durmuşynyň aýrylmaz bölegine urlan halylar tutuş adamlaryň meden hazinasynyň ajaýyp ýadygarlyk hökmüne iqrar edildi. Türkmen milli haýçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyna girilmegi munyň aýdyn beýanydyr.